Müslümançılıkta bu inşallah Allah'ın peygamberi ve Allah'ın dostu sizi avadallık bilen dünya tanıyan hem padişah ve hem peygamber olan ve kıyamet gününde Allah Zülcelal ey Davud dünyada avadan ses filan bana tesbih aytiyadın innik mahşer meydanında kıyamet meydanında da bana avadan ses filan tesbih ayt alem mahluk işsin diyen Davud peygamberin gurrunun ala nebiyyina ve aleyhissalatu vesselam Davud peygamberin buun gurrunu dininde makam durumu var ada. Dininde yani Hudayın radiyçılığını tapmadan çürüyüm makam olmalı. Gurrunun manzı şu. İbrahim Halilullah'ın gurrun neydi? Ak yüreklülüktü. Davud peygamberde dininde makamlık inşallah işte yaradan eyyamizin kudret kelamını okuyup mana etip verelim. روى الطيالسي عن عمر الفاروق رضي الله تعالى عنه أنه أطال صلاة الضحى فقيل له صنعت اليوم شيئا لم تكن تصنعه فقال إنه بقي علي من وردي شيء فأردت أن أتمه وتلا آية أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا كذا في تفسير ابن كثير وغيره برون قشلق وقتي Hazreti Ömer namazını tesbihini uzoğrağa okaptır. Oham yoldaşları gözleşip duran hibun tökütmedi uzoğrağa okuydu. Hazreti Ömer tesbihini, namazını, duasını töküdünden son yoldaşlarının arasına gelenine yoldaşlara aydıptır. Bun uzoğ okuydun da kuşluk namazını Kuşluk diyen günlüğünden sonra okuyan tesbihler, namazlar işrak değil. Hem işekiden uzoğrağa okuydun da bu nem oldu deyiptirler. Hazreti Ömer el-Faruk radıyallahu anh aydıptır. Ola güne akşam okuyan tesbihlim, Kur'an-ı Kerimlim namazlanmadı. Bütün akşam şon bir nemesini, bir miktarını okuyup bilmedim. Ey şu qalmasın nip, şu mahal şu ötün akşam qalallar okuyup duruniptir. Oham Kur'an'ın delil okuyuptur, yani ayeti. Huday Teala gece gündüz iz ve iz koydu. Gündüz ve ötün akşama Allah'a şükür ibadet bilen geçti diyer yani. Ya bir yanlışıp günah etsen, ötün akşam yanlışıp günah edadım bağışlamayın can Huday diyer yani. Huday Teala gece gündüz iz ve iz, gece gündüz koymadı mı deyiptir. Kur'an'da da barakayım deyiptir. Bana adına ne diyelim? Bana adına dininde makam olmak diyelim. Özün menen Allah'ın arasında çının menen olmak. Geleyliğini Hazreti Davud ala nebiyyina ve aleyhissalatu vesselam hem padişah ve hem peygamber Kur'an-ı Kerim'den okuyup Kur'an-ı Kerim'de şi mübarek ayetlarda azıcık gurrunu var ona göre dersin kârra gaydarın yani Kur'an-ı Kerim'de şi gecede Davud peygamber varıdakin hemmesin okarın ve inniki hefte Davud peygamberin oğlu Süleyman peygamberin gurrunu Allah köklediğinden hizmetini de yetiren şu Kur'an-ı Kerim'in iyiliş alıp barşımız. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Saat suresi 17. ayeti.
Ta 17. ayasına çeli Hudaý Taala Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam'a Mekke-i Mukarremen kafirlerinin azalarından ve aydiyen boş ve puç keplerinden aydiyar. İnne Hudaý Taala Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam'a Sa'd surasının 17. ayasına aydiyar. Euzu billahi mineşşeytanirracim. İsbir ala ma yekuluna ve'zkur abdana Davud zel ayd innehu evvab. Ey Muhammed Peygamber aleyhissalatu vesselam, sabırlı ol kafirlerin aydiyanlarına ve ağza ummatın arasına Davud Peygamberden Davud'a zel ayd. Ey cemaatler, ey yaş oğullar, ey hacı dedeler, zel ayd dediği ibadet edenine makam ibadet eden adam dediği. Adam ibadetine mert bolsa Allah söyleyenler. Zel ayd ibadette batır adam dediği. Zel ayd Hudaýyň razyçylygyny tapmakda merd adam dediği. Davud Peygamber ýadyňa sallypdyr. Davud Peygamberden ýadyňa sallypdyr. Davud Peygamber zel ayd batır adamdy Hudaýyň razyçylygyny tapmada diýipdir. Şeýle bilemi dureýliň. İnşallah işte Davud Peygamberiň gyssasyny aýdaryn. Batır Hudaýyň razyçylygyny tapmada merd oglary, merd adamlary denana bolsun erk adam bolsun Allah söýýändir. Biz özümizden ýaltalygy aýyrjak bolmaly. Bir neçe ibadatlerde, hassa parzlarda, sünnetlerde ýaltalyk göwrämide geljek bolsa, İyiçkimiz sebep bolýan bolsa, iyiçkimiz azaltmaly ya ütgötmeli. Öz tebigatymyza agyrlyk getirýän bolsa. Ýok, iyiçkiň gürrüňde öz imanyň, öz diniň artdyrmak, enerji, kuwatyň artdyrmak boljak bolsa, kuwat, enerji diniň artdyrmaly. O da näme artýa? Allah'ın dostları bilen oturşmak bilen. Näme artýa? Hudaýyň dostlarynyň gürrüňini eşitmek bilen. Näme artýa? Hudaýyň dostlarynyň gürrüňini okuýmak bilen. Hudaýyň dostlaryna sataşyp durmasaň, ýeközüň gezip biren ýörüňde şeytanyň bernamasy, dünýäň alawar bereweri adamda din mertligini aýyrýandyr. Her kim bolasyn şo tarap. Büyük alimler geçipdir. Çuňyr alimler geçipdir. Bir yüreklerini aşykdan nolu Hudaýyň dostlary bilen oturuşyp kulak asyp oturýanmışdyklar. Şoň menen otursam yüreğime din kuwaty artýar diýenmişdikler. Cemaatler, ýaş oglanlar. Meselen siz şu mahal gelipsiňiz da nur iki tabaga bolup etekde daşarda adamla oty. Bilmeýän zadyny bileýnik gelmek bir zat, yüreğim nurdan dolup öýüme gideýin nimek başga bir zat. Asl din adamyň kursagy nurlu bolmakdyr. Eger bilmeýän zadyň fakat bilmek boljak bolsa özüň mutalaýasynda bilip bolýar. Qasasul Anbiya kitaply var. Peygamberlerin qissasyny aýtýar. Farsy ýazylypdyr. Öýüňizde okap bilýäňiz ki? Gaýtaýdyn. Peygamberlerin ýaşaýşy diýip kitaplykan. Farsy dille ýazylypdyr. Okuýmasa aňsatjak, düşünmese aňsatjak. Şonu öýüňizde gezip beren ýörüňizde ýa tükanyňyzda okuýun, düşünersiňiz. Emma bir mejlisde oturan nuruny, ruhun Allah'a şin uçup gitişini tapyp bolmaýjagyny hemmämiz gowy bilýäs. Ýoksa geçen hefte aýdyllarym Davud Peygamberden aýdyljak diýip. Ha şeýlemi diýakana kitaplar açakana Davud Peygamber okamaly. Çyn din efemen şarahallahu sadrahu lil-islam fehuve ala
nurin min Rabbi. Din adamın kursağı nurlu olmak, kuvat almak, enerji almak. Men yalta olmayın, men de mert bolayın demek. O da Hudaýyň dostlary bilen Allah Taala'nın dost turşmak bilen bolýar. Hudaýyň dostlarynyň gurrüňini eşitmek bilen bolýar. Gurrüňini eşitende adama kuwat ýenýär. Gowçunýansyňyz. Men bu arada mezhep başymyzyň kefine aýdyn. Imam Azam Ebu Hanife'nin kefi. Cemaatli altın menen yazmaly kep dinlen. قال الإمام الأعظم أبو حنيفة رضي الله تعالى عنه وأدخله جنة فردوس الحكايات عن العلماء ومحاسنهم الحكايات عن العلماء ومحاسنهم أحب إلي من كثير من الفقه لأنها آداب القوم. Ama mağzama ediptir mezhep başımız şu bir tofor Hudaýyň dostlarynyň qisseleri, hikayetlerini bilenimi gowurýan bir tofor halal haram düşünmeden bir tofor ilmdan halal haram düşünmäge ulamalar fıkıh diye. Falan zat hacire bolýar kam şoň dogry mykam falan meselen halal mykam halal haram mykamdan bir tofor Hudaýyň dostlarynyň qissesini men gowurýan dipdir. Näme dip? Li'annaha adabul qawm. Ol Hudaýyň dostlarynyň qissesini eşitende olaň ýol ýordasyny bilýän dipdir. Olaň terbiýetini bilýän dipdir. Olaň gurrüňleri adamyň ruhuny ýapyşyp duran garanqylyklara ýerýär. Olaň gurrüňleri adamyň gövresine yapışıp duran karanqılıkları, şirklere ayırıyor, hafalara ayırıyor. Eşitinde adamın ruhu asmanı uçası geliyor. Hudaýyň dostlarının gurrüňini. Imam Azam aýdypdyr, şu sahabalyň bir tofor gurrüňine bir tofor halal haram meseleden gowurýan dipdir. Indi bir misal aýdyp berin, Imam Azamyň gowurýan ýanyşlarda. Bir misal aýdyp berin, dine gaýym durmak diýäniň şida. Bir misal aýdyp berin, adamy terbiýet berip, adamyň nefsini terbiýet berýän gurrüň şida. Imam Azam aýtdy, bir tofor men qisseleri gowurýan, adam Allah ýaqyn etýär diýilýän gurrüňden birini aýdyn. Ki hem Imam Azamyň kefine delil bolsun, we hem de Qur'an-ı Kerim'in de tefsiri bolsun. İsbir ala ma yaquluna wezkur abdana Davud zel ayt. Davud peygamber dinine gaýymdy diye ben misal aýtyp berin. Ey cemaatler, maruf sahaba ir musulman bolan Hazreti Abu Zer Gıfari. Ozal Nebi Ekrem aleyhisselamın derman ýaşaýyşyny aýdymda kan ady da geçendir, gurrüňi de geçendir. Hazreti Abu Zer Gıfari birun oturuşykda bir zadyň üstüne Hazreti Bilal bilen oturanmışdy. Hazreti Bilal hemmäňiz bilýäňiz. Göbeğinden ýokary giymäge köýnegi de ýok, böreği de ýokmuşdy, garyp adammışdy. Ayak yalaňat ýa-da o taxtadan kowşup almışdy, bir awratyny örtügli parçajagy barmışdy. Öyle Habeşe, Etiopi, Afrikaýy garadoğullardanmışdy. Birun Hazreti Bilal bilen otyqa Hazreti Abu Zer yapna sauda dipdir. Hey qaradan noğan dipdir. Ineşke faydipdir. Indi bir gelişiktir kepta. Hazreti Abu Zer Hazreti Bilal'a hey qaradan noğan dipdir. Ve qatıda izinden ökünüpdir. Dinlen. Fawaza'tu ra'si alal ardi ve qultu li Bilal ya Bilal ضع قدمك على رقبتي حتى يغفر الله تعالى لي. Qat ökünüp narahat boldum. Hazreti Bilal'ın öwüne süýnüp boynumy, kellämi ýerde goýdum. Bilal ayağın menen men boynum defeli, men sen ýanynda kiçeleýin, ýanky aýdan kefimi Allah men günämi geçsin dipdir. Muňa diýäle dine gaýym durmak. Muňa diýäle Hudaýyň dosty.
Maňa diýäle Imam Agzam aýtmaýarmy bir tofar kyssalary men bir tofar halal haram bilmedinni gowurýan diýäle. Maňa diýäle Hudaýyň dostlarynyň ýoly, görün terbiyeti. Hazreti Bilal'a aydamdan soň narahat boldum, öwünde süýünip ýattym diýipdir. Yerde haqqymyň üstünde. Bilal ayagyň menen men boynuma basdydyr. Oha meni bagşla diýipdir. Ta Hudaý meni bagşlasyn diýipdir. Hazreti Bilal aýdypdyr, mene geçdim diýipdir. Ayagym menen boýnuňda defelejek däl, Hudaý da sen günahın geçsin, tur diýipdir. Ene qisseş. Eger bir daşarda biri aýsa, "Ha, ahun size qissa tarif et ýa-ki" diýse, aýdyň. Mezhep başymyz Imam Agzam aýdypdyr. Bir tofar qisseler var. Adama kan halal haram bilmeden gowy. Yo men aýdyp ýörmäň. Allah Zülcelal kudret kelam Allah'ın kelamını qissa kan diýin. Davud peýgamberiň qissasy var diýin. Allah'ın kelamından aýdan. Allah'ın kelamından aýdan. Hudaý aýdýa "Wezkur abdana Davud zel ayd innehu awwab." Diýin nagaýym adamdy diýe.